Esenlikler ildeşler. Ildeşler ýadyňyza düşen bolsa, bir aý mundan öň men birnäçe adamdan birnäçe soraklar soradym. Ýöne garaşyp oturyn hazyra çenli hiç bu adamlardan jik çykmady. Bu adamlar kim? Bu adamlar Helsinski fonduň guramasynyň başlygy diýip özüni atlandyrýar we türkmeniň hak-hukugyny goraýjylary diýip atlandyrýar. Bu adam Annadurdy Hajyýew we onuň ýan ýoldaşy Täjigül Bekmedowalar. Bekmedowa. Men şu wideomda Nyýazowyň döwründe Annadurdy Hajyýew Nyýazowyň döwründe Türkmenistan Merkezi bankynyň orunbasary bolup işleýän. Men bu adamdan şu döwürde 18 milliard dollar nirde diýip soradym. Ýöne häzire çenli ses ýok. Bolýa. Bu 18 milliard dollary bir gyraga alyp goýaly häzirlikçe. Indi Annadurdy Hajyýew, men seniň biraz pamytyňy täzeleýin. SSR döwründe ildeşler ýadyňyza düşýän bolsa, adamlar işleýän pulunyň aýlyjanyň azajyk bir böleğini 2-3 prosentini Sberbankda knişka goýýarlardy. Şuň ýaly knişka kiçijik žurn nämeler bardy knişkalar. Ine meniň mamamyňam sandygynda doly şunuň ýaly knişkalar. Daýymyň, daýzamyň, enemiň, atamyň knişkalary häzirlikçe duran. Indi şu döwürde SSR bölünen wagty başga döwletler özüniň milli walýutasyna geçdiler. Bizlerem 93-nji ýylyň birinji noýabrynda özümizi milli manat walýutamyza geçdik, manatymyza geçdik. Şu döwürler şu Sberbankdaki şu knişkadaki pullar enemiň, atamyň, meniň halkymyň işleýän, işlep-işlep damla-damla öý alaryn, maşyn alaryn, oglumy öýlendirerin diýip toplap goýan pullary bugar bolup uçup gitdi. Onuň hasaby hiç kim berenem ýok, hiç kim çykyp açyklamam eden ýok, bu pullar nirä gitdi, näme boldy bu pullar, hiç kim hiç zat aýdan ýok halka. Bolýa. Indi bu pullar şu wagtda, şu döwürde, şu döwürde hiç kime aýdylmaýan bolsa, bu hiç kime hasabat berilmeýän bolsa, indi häzir ine geçen e, Halmyrat Söýünow ekrana çykyp şu zatlary, faktlary aýdyp berdi. Ine şu 18 milliard hakynda aýdyp berdi. E, soň Helsinki fond hakynda aýdyp berdi. E, şu Helsinki fond nähili döredi, näme boldy, şu zatlaryň hakynda aýdyp berdi. Soň indi şuny halkymyň adyndan we özümiň adyndan çykyp sizden sorag soradym, hasabat soradym. Şu wagty enem atam, mamam babam soramaýan bolsam, şu şulara hasabat bermeýän bolsaňyzam indi bizer mirasçylary şularyň şu pullar nirde dep size soramaga hakkymyz bar. Şu wagty şu döwürdäki pullar nirä gitdi? Ine men sizden hasabat soraýan. Hı? Näme üçin halka hasabat bermediňiz? Näme halky bu halkyň soraklaryna jogap bermeýän, halka hasabat bermeýän, näme siz halky esgermeýäňizmi? E hany siz halkyň türkmeniň hak hukugyny goraýjylarydyňyz? E hany haýsy halkyň haýsy hak hukugyny goraýaňyz siz? Hı? Köp zat öwrendik, köp zaty belleý edip alyp goýas, goýýan. Hemme zatdan habarym bar. Ýöne men sizden garaşýan. Sizden garaşýan. Siz halkyň öňüne çykyp, halka siz aýdyp bermeli şu zatlary, şu hasabaty bermeli. Siz hasabaty bermeseňizem, sizden döwür geçse siziň çagalaryňyz berjek bu hasabaty, ýadyňyzdan çykarmaň, halkyň öňüne çykyp. Halk bu zatlary hiç haçan ýadyndan çykarmaz. Näme üçin dände gara hyzmat edip damladan damladan toplandy bu pullar. Indi özüni e, türkmeniň hak hukugyny goraýjy diýen Täjigül Bekmetowa geleli. Täjigül Bekmedowa, siz haýsy halkyň haýsy hak hukugyny goraýaňyz? 20 ýyldan köpräk boldy Helsinski fonduň döreýänine. Siz haýsy halk goradyňyz? Şunuň bir adyny, familiýasyny çykaryp bir görkeziň. Kimi gorap bildiňiz siz? Hı? Türkmenistanyň içinde, ýurduň içinde Müňlerçe watandaşymyz, ildeşimiz haksyz ýere türmelere basylyp ýatyr. Türmeler doly. Hany şularyň biriniň hakyny gorap bildiňizmi? Hı? Halky kullanyp, halkyň adyndan grant ýep ýatyrsyňyz. Hä? Nähili durmuşyňyz bar? Şularam bir görkezseňiz wideo çekip, nähili durmuşda ýaşaýaňyz? Nähili döwran sürýäňiz halkyň adyndan halky kullanyp? Näçeli grant, näçe müňläp grant iýýäňiz halky kullanyp? Şularam aýdyp geçseňiz. Indi halkyň gözi açyldy, bu zatlary soramaga haky bar. Öňler dogry, hiç zatdan habarymyz ýokdy. E, o, o döwürler men çagadym. Men hiç zatdan habarym ýokdy. Indi okadym, öwrendim, analiz etdim, gördüm. Bolup duran zatlary gözüm bilen görüp, indi men bu zatlary hem öz adymdan, hem halkymyň adyndan soramaga hakkym bar size. Bir ýeneje, ýene bir zady aýdyp geçin, ildeşler. 94 bilen 97-niň arasy ýadyňyza düşýän bolsa, halk nähili açlyk ýaşady. O açlyk hazirem dowam edip gelýär, ýöne şu şu döwürler men çaga bolsamam ýadymda, okuwdan gelip sumkamy taşlap magazine giderdim çörek almaga. Ýadyňyza düşýärmi şu Annadurdy Hajyýew? Şu wagtlar basa-basa girip, men çaga wagtym girip çörek alýadym. Şu wagtlar, şu döwürlerde 93 bilen 97-niň arasynda adamlar makarony bu un edip, çörek edip ýedi. Şunça pulumyz bar eken, näme üçin çykyp aýtmadyňyz? Näme üçin şularyň hasabatyny halka bermediňiz? Sizler ine şu Sberbankdaki, kagyzdaki pullarymyz ýanyp bugaryp gideni üçin bizler ine berde gul bolup ýörüs. Munuň sebäpçisi hem sizler. Hemmeňiz şaýyrts şuňa. Şu bankda işleýänler. Hemmeňiz şaýyrt. Bizleriň ine berde çagamyzdan, maşgalamyzdan aýry düşüp berde gul bolup ýörýänimiziň sebäpçisi ine berde näçem bir ildeşimiz gara topraga gömülip gitdi. Sizleriň ýüzüňizden. We munuň çykyp hasabyny berjeksiňiz hökman suratda. Ýere girseňiz aý Kelleňizden ýokara uçsaňyzam aýagyňyzdan çekeris indi mundan soňra siziň. Halmyrat Söýünow sizden çykyp şu zatlary aýtdy, sizden hasabat odam size sorap berdi, size şu zatlary halka açyklama etdi, aýdyp berdi. Eger Halmyrat Söýünow şu zatlary töhmet size töhmet atan bolsa, onda Halmyrat Söýünowy suda beriň. Suda beriň. Näme üçin suda bermeýäňiz? Näme üçin ekrana çykyp şu zatlary Halmyrat söýünip sen ýalňyş aýdýaň, ýalan aýdýaň bu zatlary diýip aýtmaýaňyz? Znaçit siziň barmagyňyz bar şu zatda. Eger bolan zatlary aýdyp bermeýän bolsaňyz onda siz suçlusyňyz. Bar znaçit siziň hem bir nämeňiz. Bolmasa çykyp aýdardyňyz, hasabyny bererdiňiz halka. Ýaňy aýtdym, bilýän zadym köp ýazyp-ýazyp alýan dedim. Mysal üçin, ýadyňa düşüreýin, Annadurdy Hajyýew, şu 93-nji ýyllarda adamlaryň Ata Çaryýew hakynda hiç zat aýdam ýok. Şu ýadyňa düşse. Ýöne bilýän, bilýän zadym bar şular hakynda. Soň, häzir Şwesiýada ýaşap ýörýän Şu wagty Türkmenistanyň Merkezi bankynyň başlygy Annadurdy Hudaýberdi Orazow hakynda hiç zat aýdam ýok. Ony özüňden garaşýan, senden garaşýan aýtmagyňa. We şu döwürde şu döwürde Hudaýberdi Orazow şu 3 milliard dollary Türkmenistanyň Merkezi bankyndan häzirki Germaniýanyň Dolçe bankynda Şu wagty ugradyp gol çeken Nyýazowyň adyna. Ýa şu zatlary hem çykyp aýtmagyňy isleýän. Şu zatlary hem çykyp aýdyp ber. Size ýene bir aý möhlet berjek. Şu garaşýan, garaşýas. Halk bolup garaşýas. Eger şu bir aýyň içinde hem çykyp şu zatlaryň hasabadyny ýa şu soraklaryma jogap bermeseňiz, soň Diri arhiwlar bar. Diri arhiw bar. Ýaşaýan arhiw. Halmyrat Söýünow. Halmyrat Söýünowy ekrana çagyrjak. Bu zatlaryň hemme zady detaýyna detaýyna çenli aýdyp berjek. Mesele Helsinski fondy näme sebäpden kim bilen döretdiňiz ony hem aýdyp berjek. Ýöne men sizden garaşýan aýdyp berer dep. Aýdyp bermeseňizler çykarjak ekrana Halmyrat Söýünow hemme zady aýdyp berer. Sag boluň ildeşler.